Eý ne şeref, ne mana, ne uly kepbe. We huwel gafurul wedud. Allah aýtýar, bir bende günäsini terk etse, bir gowluga gaşyn adym atsa, gadam atsa, şona geçýän wedud diýdigi arap dilinde dost bolýan, şo wagt hem dost bolýan diýipdir. Indi ynsanlaň ynsan tebigatynda bir seni bagyşlasa-da şo wagt dost bolmaýar-da, aslynda bolmaýan zat. Şo wagt dost bolunmaýar-da. Aý bagyşladym diýilýär, bolýar diýilýär. Şoň ýüreginden çyksa-da dostluk kyn zat ýa bolmajak zat. Emma Allah aýtýar, "Ve huvel gafurul wedud." Bir bendelem uly günäde-de bolsa, şol Hudaýa gaşyn öwrülende oň günäsine bir geçerin, wedud, şo wagtam dost bolaryn diýdi. Allah Taala bir nygmaty bütin hemme musulmanlara nesilleri bilen nesip etsin. Amin ya Rabbi.